Azatlyk radiosynyň Mary welaýatyna habarçysy Sewitin administrativ merkezi bolan Mary şäheriniň TV gaz üçünçüligini bökdönçlügiň ýüze çykanyny habar berýär. Mary şäheriniň ýaşaýjylary bir hepde bäri gazyz ýaşaýar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 23 noýabrda Sewitden habar berdi. Gaz üçünçüliginiň kesilmegi ilatyň gündelik durmuşyna oňoýsuz täsir etdi. Şäher ýaşaýjylary gyş mewsimining öňi ýany köp gatly ýaşaýyş jaýlaryna ýyladyş ulgamlarynyň bu gazanlarynyň işlemeýändigini aýdýarlar. Köp gatly jaýlarda adamlar geceler otoglaryny elektrik peçleri bilen ýylaltmagy tynanşýarlar. Gaz bolman soň tok peçlerde nahar bişirmäge, çay gaýnatmagy tynanşýarlar. Diýip ýerli ýaşaýjylar Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Azatlyk radiosy Mary şäherine TV gazyň kesilmegi baradyr şäher häkimliginden kommentariýa alyp bilmedi. Türkmenistanyň hökümet oktýabryň ortalaryna paýtagat Aşgabatda we welaýatlarda nowbatdaky ýyladyş mewsimine taýýarlyk işlerini maslahat etdi. Resmiler ýurdun Sewitlerine ýyladyş ulgamlarynyň gyş mewsimine dolu taýýardygyny aýtdylar. Bu aralykda şäheriň gaz üçünçüligine dören ary ketme hojalyklarda elektrik energiýasy bilen işleýän enjamlaryň ýygydan ulanylmagyna sebäp bolýar. Marynyň elektrik üçünçülük edarasynyň işgärleri emeli gelen bu ýagdaýyň şäheriň elektrik geçirjilerini agram salýanyny aýdýarlar. Şol bir wagtda ýerli ýaşaýjylar şäherde gazyň kesilmegi bilen internet ulgamynyň hem tiýildiginiň haýallanyny aýdýarlar. Olar bu ýagdaýy häkimetleriň gaz üçünçüligi barada habarlaryň ýaýramagynyň öňüni almak tynançlyklary hökmüne garaýanlyklaryny aýdýarlar. Bu ýagdaýy kimden gizlemeli? Biz düşünmeýäris. Bulary häkimetler öz etmeli işlerini dogry we dogry berjaý etseler, halk kösünmezdi. Diýip bir ýerli ýaşaýjy aýdýar. Mary şäheriniň ila TV gaz üçünçüligi bilen bagly problemler başdan geçirýän mahaly Türkmenistany Hytaýa berýän gaz eksportyny öňküsinden ýarym esse artdyrdy. Türkmen medeniýetyne görä şu ýylyň ýanwar-oktýabr aýlary aralygynda Türkmenistanyň Hytaýa berýän gaz eksporty geçen ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilenine 53 götürüm ýokurlany. TV gaz gorlary boýunça dünýäde 4-nji ýylda durýan Türkmenistanyň Mary welaýatyna dünýäniň iň ýyry gaz känleriniň biri bolan Galkynyş gaz käni bar.